Aý näme boldaý saňa näme diýýäň-ow? Mallaňy bazara satmana getirdiňmi diýýän erbet zat diýen bu. Ýok satmaga getirmedim. Ow bakmaga getirdim şulary hä. Häzir künjara şulhal bakaýmasaň näme bular bazara doňdurma iýmäge getirendir öýtýäňmi-ow? Gaharlanyberýäň-eý derrew gaharlanýaň dagy. A soragyň dagy neteňe näledaý walla. Aý bolýa. Hany hoja aşşaňa näme diýýäň anana? Ha? Hoja aşşamy? Şoňa men-ä bar-a Tokgul diýýän, hä? Senem alla kenguru diý, pingwin diý, tulel diý, näme diýseň şony diý, how. Näme diýler şoňa? Gaharyň gelmesin-de, how, gar, gar, gaharyň gelmez, soragyň şony. Näme bermeli şoňa, şo nemäňe? Şoňamy? Hawa. Men-ä şoňa öýde saman kerçäp berýän inim. Senem äkit-de banan ber, ananas ber, kiwi ber, kak ber, sök ber, Tarhun ber, pepsi kola ber, Dur, näme dur, berseň dur, şony ber, bar, how. bar, düşünmejek bolduň. Saňa näme bermeli diýýän, saňa. A maňa saman bermersiň-ä, how. Maňa pul bermeli. Wah, şo näçe bermeli diýjek bolma, näçe bermeli? 100 manat. Şojagaz şu toplamy? Hawa, 100 manat. Aý, 100 manadyň-a ýokarrak bolýar. E, ýokarrak bolýan bolsa, çykaý bazardan, git bar. Ýok, ugurlaşaly men aljak, how, almaly Men men. seň bilen ugrumam bolmaz, ýolumam bolmaz, çilimem bolmaz. Bol, çykaý bazardan. Ugurlaşaýaly-la, al kaka, Çyk-ow bazardan. Aý men beýleden alaýaryn ony. Alaý, nirden alsaň O şondan al. tarapdan alaýjak. Bar şondan al. Bar git. Bolýar. Höw. Aý, şun ýalyndan bazara salmaly däl ol. Gadagan belgi goýmaly. Essalawmaleýkim Garry kaka. Waleýkim esselam. Saglyk gurgunlyk oňatmy? Bir hili gaharly görünýäňizle. Aý şu wagt biri gaharymy getirip gitdi hawa. Gaharyň gelmeli bazardyr-da how. Hawa bazarda gaharymy getirdi hawa. Gaharyň gelmesin Garry kaka. Aý gaharym gaty gelýär. Nemenem bu mallar özüňkimi? Hawa hawa meňki. Bulary satmana getirdiňmi? Näme? Satmana getirdiňmi Satmana diýýär. getirdiň mallary. Näme bollaý bu gün size, näme bollaý bulara? Näme diýýäň how? Ýok, satmana getirdiň mallary. Ýok, satmaga getirmedim. Hä? Häzir bazarda goýun çapyşyk bolýar, hä? Aý, nätdiň-aý? Şu bazaryň daşyndan güpürdeşip ylgap aýlanyp ýörler, hä? Weý, be. Birinji gelen goýuna-da bar-a goş sowgat berjek. Hal kaka, nirde bolýar gidelim. Waý, waý, goýun çapyşyk barmy şu taýda, goýun çapyşyk barmy? Bolýar, Garry kaka, nemeleý, gaharlanma. Gaharlanma. Şo aňyrkyja bar ana. Hawa. Şo jagaşça näme diýýä? Şoňamy? Hä. E men şoňa pil diýýän, hä, pil diýýän. O boýny kelteräk žirafa diýýän. Näme diýler şoňa? Neme men onuň şo boýny kelte žirafadan alalymy ýa pilden alalymy? Pil alaly-laý, pil gowy bolýar, pil alaly. Şoňa näme bermeli? Şuňamy? Hawa, şoňa näme bermeli? Eý, inim, men-ä şoňa öýde jüýjeli palaw berýän, hä. Senem äkit-de irden-ä kartoşka gaýnadyp ber. Günortan kelemli çorba ber. Agşam ýatar garna-da agyr bolmasyn, süýtlaçly iýdiräý, bormy? Ýokumly bolýar-da, ýokumly. Aý, nädýäň-aý, garga? Saňa näme bermeli diýýän? Maňamy? Wah, maňa ýorunja kerçäp bermeli, ýorunja. Näme bermeli bor maňa? Aý, garga, näçe bermeli diýýän saňa? Näçe bermeli? A, şeý diý-dä onda, 100 manat. Aý, goýsana, garga. Gymmat doganyň-ow. 100 manat. Aý, goýsana, garga. Gymmat doganyň. Ana, o ta segsendenem bar. O näle, agyrrakda altmyşdanam bar. Eý, janjygym, al, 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 al. Dur, dur. Asyl siz dilleşip gelipsiňiz-ow, hä? Gaharyny getirseň arzanrak bolýar. Ýok, gowy eken diýjek bolýan. Şeýlemi, gowy eken diýjek bolýaň, hä? Hä. Indi men begenip ugradym. Indi siziň gaharyňyz gelsin. Ýok, Garry kaka, beý diýmesene biz. Beý diýjek men saňa. Beý diýjek, hawa. Garry kaka, biz ýöne senden şeýle. Indi, indi men begenip ugradym. Mal galdy indi. Mal ýaňy ýüzdümi? Ýok, hawa. 40, 40, 40. Ýüzdi, how, ýüzdi. Kyrka geldi. Ýüzdi, how. Hawa, başda ýüzdi, başda ýüzdi. Ýüzdi. Gaharyny etdik men. Ýüzdi. Hawa. Hawa 100 başda 100-di. Ha başda 100-di diýdiň ony 150 boldy şol he. 150 boldy. Dur duraý bilmän gürrüňe dälirden bolýar-da. Aý duraý diýen bolup meň arkamdan eliňi uzatdyň ony 200 boldy he. Ýok arkaky bir ynsap bardyr. Ynsap bardyr-a diýdiň o 250 boldy. Ikimiz-de gygyryşyp gygyryşyp. Ikimiz diýip jabjyndyň ony 250 boldy. Aý beýtmesene A garka. beýtmesene diýdiň o 300 boldy. Ýok ol bolmaýar-a. O bolmaýar diýdiň ony 350 boldy. Baryny bulaşdyrdyň. Baryny bulaşdyrdyň diýdiň ony 450 boldy. Aý biz how ýöne biz ýöne. Biz how diýdiň ony 550 boldy. Op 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 etdiň ony 650 boldy. Bolar ýaly zat. Bolar ýaly zat diýdiň ony 750 boldy. Ketdiň ony 850 boldy. Eý beýt diýdiň ony 950 boldy. Gürlemänem dur bilen. Gürlemän dur diýdiň ony 1000 boldy. Agzyň kümşülletdiň ony 1100 boldy. Üçüňem birden dymdyň ol müň ýarym boldy, hä. Goý, ýogsam bir gaharyny getir, gaharyny getir. Men size bar-a, indi siziň gaharyňyz gelsin, han ogul. Ana öýkeledi-ow. Diňle-how, şundan arzan berjek ýok-how, baralyň köşeşdireliň-how. Göwnüni göreliň, eý, şeýdip alanda şundan arzan. Ýüzem bolsa alalyň-how, alman gitme. Haý, hal, hal, hal. Akylly bolansoň saňa öýlenmändirler-dä. Sumkaňy goltugyňa gysyp, nirä? Gitjek. Goý, nirä gitjek, bazaramy? Bazara däl, atam öýüme gitjek. Bö, gezmäge gitjekmi? Gezmäge däl, ymykly gitjek. Mende seň bujagaz oýunlaryňa çydabilemok. Gitjek! Bö, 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 bö. Ol neme agtyklaryňa kim seretsin ow sen? Oý, agtyklara özüň seredersiň-dä. Waý, ho-o. O çagalaňňam-a öýkelär sen gitseň. Waý, çagalar oda-suwa düşesi ýok-la. Onuň iň kiçisi 25 ýaşynda. Mende seň bujagaz meni kiçeldýäniňe men çydabilemok, gitjek. Sen dogrudanam çynyň bilen gitjekmi? Çypbakaý çynym. Be, be. Durhan anna, gitjek bolsaň, men saňa bir 30 manat ýol kire bereýin. Goý. O näme üçin 30 manat? Sen maňa 60 müň manat bermeli. Goý. Aý, öň-ä şo ataň öýüňe gideňde 30 manat bilen gidýärdiň. Ýetýär zaten şol. Näme, indi näme ýol kireler gymmatladymy? Ýok, gymmatlanok, şo bir nyrhy. Onda näme, 30 manat al, boldy şol. Arkaýyn ejeňler elter. Näme, men gaýdyşyn pyýada geleýinmi? Ýarpylbaý! Hä? Aý, ho, bir çaý-paý içip bolmazmaý? O saçaň başynda men-ä saňa has garaşyp bizar boldum-aý walla. Aý, senem bir garaşyp gör-dä. Ýa. Bazara gidemizde baý saňa-da gözümizi ýola dikip garaşýas, a. Bi seň özüň baýmy? Ýarpylaý! Hä? Senmi bi? Hawa. Baý-bo, sen-ä tanar ýaly bolmandyr-aý. Bi ertekilerden çykyp gelen ýaly-laý ediljek. Peri-peýkerler ýalymy? Hawa, peri döwler, neme, ol garry döw, neme, nämedir-ä şol çykaran döw perileri ýaly-la. Peri-peýkerler ýaly diýsene. Aý, şor-da, şor. Beh, beh, näme-how, beýle bezenip-beslenip bu gün bir toýa tomgada gitjek bolýaň-ow sen? Ýok, toýa çagyrylamok, Emenek jan. Hudaý ýetirse, nesip etse, basym özümiz öýde toý ederis işşallah. O näme toý aýal? Anny biziň ogul öýerip gyz çykarjak aladamyz ýog-a. Waý, bilmediksirän bolmasana. Ýene bir aýdan meň doglan günüm bolýar. Ohohohoho, baý Ýarpylbaý, sen-ä meni begendirdiň-aý, bä. Waý, begenen bolsaň hany aýt-da, sen öz gözleri sürmeliňe, ýaňaklary gyrmyzyňa, saçlary hynalyňa doglan günde näme sowgat etjek? Kim aýdan, men gözi sürmelim? Waý, Näme tanamadyksyran bolýaň, hä? Ine, men seň ýanyňda durun-a, ine, näme, 40 ýyl bile ýaşan aýalyňy tanamajak bolýaňmy? Hä? Aý, tüweleme, tüweleme, heý. Şu senmi-aý şy? Gözi-gaşy sürmeli, ýaňaklary gyrmyzy, baý-ba, doglan günüňde-de şunça zatlar çalyp gezjekmaý? Waý, ýogsam näme, gelen myhmanlaryň öňünde ýöne betnyşan bolup duraýynmy? Wiý, he-he, şeýle bolsun-a. Waý, hany sen gepi başga ýaňa sowma-da, meň doglan günüme näme sowgat etjek, şony aýtsana? E, doglan günüňemi? Hawa. Doglan günüňe, doglan günüňe. Doglan günüňe, doglan Doglan günüňe. Hä. Wiý, tapdym! Hawa, waý, aýtsana çaltrak, näme sowgat etjek? Seň doglan günüňe, Hä. nesip bolsa, enşalla, şu bir Owadan gaply we bir aňrybaşy gymmat baha sabyn sowgat etjek. Sabyn? Hawa. Waý, o näme üçin ýüzük däl, ýalyk däl, köwüş däl, ala-böle sabyn? Weý, Ahow sen bi ýüzüňe salaýan zatlaňňy ýuwup aýyrjak bolsaň şolar ýaly gymmatbaha owadan Hoja. Näme, näme? Bu näme boluş? Aýagyňa näme boldy? Bu öz eden zadyň. Oý. Özüň etdiň ony. Men näme etmişim? Aý, hiňňillikde uçaýly, uçaýly. Oý. Gaýdandan habaryňam ýokmy? Hoja, hiňňillikde biz ýuwaşjadan uçdy. Onsoňam bary sen gaýdaňda-da çägäň üstüne gaýtmadyňmy? Çägäň üstüne gaýdamda ýaman ýokardan gaýtdym men Gülşat men. Orda meň mertligim talap edäýdi meni mert bolarda. Şu meň ýanym, meň ýerime dagy bir hajy haşam bolsa ýa sen özüň haşam bolsaň beýdip oturmaýaňyz siz. Ýöne meň mertligim halal edäýdi. Bir çigidegem soramana gelmediň däl, ähli işgärlerimiz geldi, Çary agaň özi geldi. Neme, hoja, toý etmäkä sen soramaga öýüňize gelseň birhili gelşiksiz dämi? Onsoňam bar-a, sen meni entek aňryňa geçireňok. Bu jaň edäýmeli-ä bir elinde telefon bardyr-a, bir jaň edende näme boldy? Waý, men jaň etdim, hoja. Ýöne jigiň Hajy bar-a, hiç hili bolan zat ýok, gülala-güllük, arkaýyn bolaý diýdi. Onda menem arkaýyn boldum-da. Wah, şu Hajyň ýatdan-da bir maňlaýyna beresim gelýär. Hajy ugrasyn ol. Hajy ugrasyn. Waý, tüweleme. Howlyňy dagy edil gül pürkülen ýaly edäýipsiň-ä. Aý, saňa tüweleme. Seň ýüzüň ak onuň, Gülşat. Biziň-de kellämize gelenok-da şuny. Bir tekeler alyp zyňmalydyr, bir arassalamalydyr diýip. Sag bol, saňa sag bol. Neme, hoja? Men şu gün işden gelýärdim. Iň soňky iş günüm şu gün. Neme, toý üçin rugsat berdiler. Hä, rugsat berdiler. Taýlyk bor diýendir-dä. Hawa. Aý, bolupdyr-aý, indi näme üç-dört günjük galdy Gülşat. Hawa. Sen toýa taýýarlyk görýäň dälmi? Aý, hemme zat gürleşdim-ä. Şeýlemi? Bagşylara gürleşdim. Hawa, keleşige gürleşdim. Maşyn näme? Akja Toyota. Waý, gowudygyny. Neme, hoja? Hä. Biz bar-a, beýdip duranymyzy goňşulaň görse birhili gelşiksiz bolar. Dogry aýdýaň, Gülşat. Bolýa, sag bol. Bolýa. Gülşat, baryp tutsaň edersiň-dä. Bolýa, bolýa. Bolýa.